Bir sultan, bir padşah vezirinin birini qowwaryanna. Bir padşah vezirinin birini qowwaryanmış. Qowwarsa da halka belli bolýar adamın artykmaş qowwarýar dip. Amma beýlekle vezir wekille maňa bahilçilik etýänmişdikler. Şun padşah kärrak qowwarýar dip. Mun padşah bilipdir. Padşah bilipdir ki meselen beýlekle maňa bahilçilik etýärligini. Şolara, beýleki adamlara, beýleki vezir wekilleri düşündirjek bolup bir giňrak salon, giňrak otak, giň hayatda kän bahaly, erzişli, kımmatly oňjak zatlar goýupdyr da sultan. Yüzük ýanak, büdülük ýanak, käseler ýanak, tekmeşler ýanak, gişejik marwaritler ýanak. Aham tamam vezir wekillerine aýdypdyr sultan, hemmämiz şu haýada gireliň diýipdir. Aham görsi hemme zatdan dolu haýadyň içi oňjak erzişli, bahaly, kımmatly zat kän bolmaly. Aham sultan aýdypdyr: "Ey vezir wekille" diýipdir. Her kim şulaň içinden qowwaryan zadyny alsyn diýipdir. "Liya'khud kullun minkum ma a'jaba." فأخذ كل منهم ما أعجبه وأخذ الوزير بيد السلطان وقال ما أعجبني إلا أنت وقال ما أعجبني إلا أنت وقال ما أعجبني إلا أنت. Her kim bir zat alypdyr. Bir käseden, bir dekmeşden, bir yüzükden, bir büdülükden kımmatly zatlar. Vezir hiç zat almandyr, ol qowwaryan vezir. Padşahyň elinden tutup durupdyr. Şu otagyň içinde qowwaryan zatym men sen diýipdir. Bular qowwaramak diýipdir. Bir käse dekmeşden, bir yüzükden, bir büdülükden. Sen aýtdyň şu otagyň içinde her kim her zady qowwarsa, şonu alsyn diýdin. Men sen elinden tutýan, men seni qowwaryan diýipdir. Sultan aýdypdyr, gördüňizde men şu vezir qowwaryanlygymyň delilini diýipdir. Muň niýeti salym men ýanymda gezip berýär diýipdir. Muň pikri päli men hyzmatymda boljak bolýar diýipdir. Näzir şunu qowwarmaýyn diýipdir. Altyn kümüşden otagy doldurdum diýipdir. Her gaýsyňyz bir zat tutdyňyz diýipdir. Emma bir gelip men elimden tutýar diýipdir. Welikin ma nakhahim inu anjost muradema haman hoşnudiye tost. Hudaýyň da dostlary şeýledir. Hudaýyň dost boljak adamlar da şeýledir. Şu dünýäň ýüzündäki bol zatlaryň içinde nämek ýapşar? Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Her kim bir zada ýapşanna Hudaýyň razyçylygyna ýapşar. Şol adam Allahyň dostudyr. O Hudaýyň ýanynda şol başgalardan parhilla. O Hudaýyň ýanynda şol adam başgalardan parhilla. O Allah Zülcelalyň ýanyna şol adam başgalardan parhilla. Näme diýip her kim her zada ýapşanna ol Hudaýyň dostu Allahyň razyçylygyna ýapşdy. Hudaýyň qowwarjak zadyna ýapşdy. Hudaýyň halal eden zadyna ýapşdy. Allahyň söýmeyjek zadyna ýapşmady. İnsanydy musulman. Qur'an-ı Kerim'e iman ba adam. Allahyň razyçylygyna ýapşar. Ey cemaatler, ey hacdedeler, ey jawan oglanlar, eşitip duralaňyz kıssa däl ha, hekaye däl ha. Şular ilm. Şular aýdylýan gurrun insanyň gursugyny pakleýän gurrun. İnsanyň gursugyny safleýän gurrun. İnsana qalby safi, fikri safi, ruhi safi berýän zat. İnsanyň nuruny artdyrýan zat. İnsany ýol kökedýän zat. Adamın mesirini kökediye. Adamın elinden tutup adam günüktüryen ürünler şula. Elim çibuvet ankerreh bin mayedet. Bu ürünler altın minin yazılmalı ürünler ha. Elim çibuvet ankerreh bin mayedet. Zengi gumrahi zidil büzdayedet. Alım deyip sen ak yol kökestin. Ilm näme? Gursogyň posuny
hafasını kırın süvürsün. Şoňa ilm diýilýär. Elimçi bovet anke rehben mayedet zenge gumrahi zedel biz dayedet. Elim näme bolýar? Elim diýerler sana yol kökössin. Ve men gitmeli ýolum şulow diýsin. Men Allah'ın nurunyň eteginde ýaşamalow, ýürüýmelow diýsin. Ýürek garaňkylygyny süýkep aýyrsyn, gazyp aýyrsyn. Gazyp aýyrsyn, aýna ýalytyp goýsun. Şoňa adyna ilm diýerler. Bir derman görüňler. Bir adam dünýeden geçenne adamlar näme görüň etdiýär? Bir adam dünýeden geçenne belli zatda galanlar hemme näme görüň etdiýär? Näme zat goýdy şol adam? Galan zatlar näme diýär? Bir adam dünýeden geçdi, bil galanlar näme görüň etdiýär? Galan zatlar görüň etdiýär. İza matal abd yaqulu ibn adam ma khallaf ve qalatil malaikatu ma qaddam. Emma ferişteler görüň etdiýärler, bir näme getirdi öýdi bilen diýip. Biz adamlar görüň etdiýär, näme zat goýdy şu diýip. Ýeriň ýüzüne goýup gitdi. Nämesi bardy? Tukany barmy? Motor maşyny goýup gitdimi? Senetler goýup gitdimi? Şunu görüň edilýär da. Emma bir adam aýrylanyp ferişteler görüň etdiýär, näme getirdi şu kabryna gaşyn diýip görüň edilýär. Ahiratyna gaşyn näme getirdi diýip görüň edilýär. Bu aýdylýan görüňler şo güllerde derdiňe degejek görüňlerdir. İlününden galan wagtyňda saňa çoluşup galjak görüňlerden. Seni kalkındıracak ýagdaýlardan. Allah'ın nuruny saňa düşündirýän manalarda. Bir şu mahal biz şey dip üstünden geçiýetiz. Yoksa çyn hak etmeli iş näme? Men şu Kur'any gaýta açmaly. Ýanky deslapky okuyan mübarek ayet ba. Cehennemiň içinde kafirler aýtjaklar, Hudaýa bize ömür ver, biz gaýta öwürlüp dünýä barayly, biz gaýta gowy iş edeyli. Hudaý da aýtjak, men size ozal ömür berdim, inni bolmaz diýjek. Şunu hey biz öwürläp terjime etip durmaly şu mahal. Eger hak iş etjek bolsak, men hey açmaly şunu 10 gaýtar, 20 gaýtar, 100 gaýtar, 100 gaýtar. Bir gün Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh yatsı namazda imamın izini üyüptür. Namazda cemaate şirket etiptir da. Mezhep başımız Hazreti İmam Ebu Hanife radıyallahu anh. İmam İza zülziletil ardu zilzalaha okuyuptur. İza zülziletil ardu zilzalaha mübarek suran ahirki ayeti näme? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim adaçyk gowlugy etse görer, adaçyk telekeligi etse görer, Hudaý on fazlyny salyp geçmese. Amam ýatsy namazda şunu okuyupdyr. Ýatsy tamam bolupdyr, hemme kişi çykyp gidipdir. Emma İmam Ebu Hanife şondan müteessir bolupdyr. Amamyň şu okuyan aýatynyň içinden geçipdir. Mübarek sakalını tutupdur. Ey Hudaý ki bir zerre gowluga padaş berjek. We ey Hudaý ki bir zerre telekeligi de bir adam esse on zererini görjek. Ecir abdeken Nu'man minen nar. Men Ebu Hanifany azab-ı cehennemden azad et diýipdir. Haçaneçeli te erti azan çekmäge gelipdir. Görse aglap häzir de şonu aýtyp dur diýär. Ta erti azana gelipdir. İmam Ebu Hanife sakkalyny tutup häzirde şonu aýtyp dur diýär. 10 gaýtar öwürläp aýtjak, 20 gaýtar aýdeýin, 100 gaýtar aýdeýin, ýöne bir zamanyň görüňi. Daňatýança ýasydan soň oturypdyr da. Şol mübarek aýatyň manasynyň içine girip şondan müteessir bolup, şondan ders alyp Allah Taala'dan iman diläpdi we azab-ı cehennemden men sakla diýip diläpdi. Kıyamet gün olan göze unnemiştikler. Şondan çimde olan imanlarının nur kanmıştık. İmanları artık basmış. Yoksa hak vazifani etjek bolsak men bar şu mahal tercüme etmeli. Yine şonu aýtmaly. Kıyamet gününe cehenneme kafirler girenine Hudaýa bize bir ömür ber, gaýta biz dünýede ýaşaýly,
Biz şoň içinde Haşim Ali cemaatler. Bizim fırsatımız elhamdülillah bahadır. Ama Hudaý Taala da aýtjak, size ozal ömür berdim ki men diyecek. İyi vermeyen diyecek. İşte da bolmaly diyecek. Yani iman görüňi ve ceddidû imanakum imanın wagt täzelep durmaly. İman kelimeleri bilen ve iman kelimesi agzalyan meclisler bilen. Hudaýyň nuru, rahmeti, bereketi dökülýän meclisler bilen. Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy iman nurundan dolu etsin. Allah Taala şeýtirip Hudaýyň kelamynyň manasyny, nasihatini eşdeýlip oturypsyňyz, Hudaý rahmat nazaryndan dünýäňizi, ahiretinizi aýyrmasyn. İnşallah inni kehefte Yasin şerif mübarek suraga girer. Bir alhamd kul huvallahu okuyeylin, ötellin ruhuna, ilgun vatanımıza dua edeylin.